Türkiýanyň Sinop şäherinde iki tane Türkmenistanly bloger Alisher Sakatow we Abdullah Urusow polisiýa tarapyndan saklandy. Olaryň saklanmagynyň sebäpleri blogerleriň özlerine we olaryň ýakynlaryna destine ma'lum edilmedi. Adam hukuklaryny goraýjy Türkmen Helsinki fondy iki türkmen aktivistiniň bir wagtda tutsak edilenligini belledi. Alisher Sakatowyň aýaly Gulaly Hasanow Azatlyk radiosu bilen gürrüňdeşlikde 28 aprelde daňdan Türkiýanyň wagty bilen sagat 7-de raýat eşikli näwelli adamlar tarapyndan ýoldaşynyň alınıp gidilenligini gürrüň berdi. Birnäçe sagatdan soň Türkmen Helsinki fondy Sinopda tutsak edilen Alisher Sakatowyň we Abdullah Urusowyň lukmançylyk barlygyndan geçirilenligini we Ankaradaky deportasiýa lagerine äkidilenligini habar berdi. Aktivistleriň ikisi de tutsak edilenden soň yerli keselhanada hökmany lukmançylyk barlygyndan geçirilipdir we şol gün 28 aprelde sagat 12-de Ankara iberilipdir diýilip maglumatda Sakatowyň aýalyna salgylanyp habar berildi. Şol güniň özünde Sinop şäherinde saklanan 31 ýaşly türkmen blogçysy Abdullah Urusow tutsak edilmeginiň öňü sirasynda Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş boldy. Ol şonda migrasiýa darasyna barýanlygyny sebäbi hataba durmak barada özüne hem geçen anyny hem de şuun ýerden çaklygyň gelendigini gürrüň berdi. Urusow migrasiýa darasyna barýan wagtynda telefon arkaly geçirilen gürrüňdeşlikde şeýle diýdi. Şu maňa da jaň etdiler, geldiýip göçe darasyna. Ana bilmedim emniýet müdürlügine ekderlermi? Men Türkiýede kanuny ýaşaýan elimde kimligim var. Bular her türlü işe, her türlü töhmet atmana taýýarlyk görýän meňde. Mening pikirimçe bir de garşy Türkmenistan hökümeti repressiýa gorkutmak isleýärler. Belki galp işler bilen deportasiýa edilmegi de mümkin. Ony men geldim göçe darasyna. Türkmen blogeri öz ykbalynyň nähili boljagyny bilmeýänligini bellep, öz sözleriniň radio arkaly köpçülige ma'lum edilmegini isledi. Bir nähilek bolsam, bir de akselerem görüş dowam etmeli. Hiçlik gorkul zat ýok. Ona halkymyz görüşmeli, dowam etmeli öz adatly üçin. Eger bir sesimizi çykarmasak, biziň birimdeki denlerinde sesimizi çykarmasak galarlarymyz da ekderler. Şonuň üçin görüşe dowam edin. Dip Abdullah Urusow 28 aprelde ýerden Azatlyk radiosuna telefon arkaly aýtdy. Blogçylaryň tutsak edilen wagtynda olaryň ýakynlarynyň Azatlyk radiosuna gürrüň bermegine görä Urusow Sinop şäheriniň goç edarasynda we Sakatow polisiýa departamentinde saklanypdyr. Şonda habarçymyz şol edaralary jaň edende edara wekilleri jogap bermekden ýüz öwürdiler. Sakatowyň maşgalasy Gulaly adamsynyň tutsak edilen wagtynda güç gullyklarynyň ýoldaşyna adwokat bilen habarlaşmak we bir gezek hem jaň etmek hukugundan peýdalanmagy ruhsat bermänligini gürrüň berdi. Gulaly Azatlyk radiosuna şeýle diýdi. Maşyna mindirdi, alıp geldi. Maşynda içeride men öz telefonumla adwokatlara çykjakman. Jaň etdirmidi. Alisher'in telefonunu elinden sıraz aldı. Jaň etmişsen dedi. Son maşyndan düştük. Maşyndan düşen soň men jaň etjakman, maňa hem etdirmejek. Sen hem içeri alamyz etmişsen dedi. Hiç kime jaň etmişsen dedi. Son görüşdüren adwokatyň bilen dedi. Jaň etjek bolsaň dedi. Alisher Sakatowyň we Abdullah Urusowyň tutsak edilmeginden bir sagat golay wagtdan soň olaryň egindeşleri tutsak edilenlere adwokatlaryň kömeginden peýdalanmagy mümkinçiligini döredönligini habar berdiler. Azatlyk radiosu blogçylaryň ykbaly barada ýagdaýy ýyzarlamagyny dowam etdirýär. Alisher Sakatow we Abdullah Urusow Türkmenistanlylaryň arasynda tanymal blogerler hasaplanýar. 39 ýaşly Sakatowyň Erkin Garaýyş YouTube kanalynda Türkmenistandaky hökümetiň adyna tankyd edilýär. Şeýle-de ýurtda polisiýanyň eden etdiligi we korrupsiýaly problemalar gozgalýar. Kanalyň 5000 çemesi tomoşaçysy bar. Urusowyň TikTok blogunda we 2024-nji ýyldan bäri alyp barýan Abdullah YouTube kanalynda türkmen raýatlary türkmen jemgyýetiniň derwayet meselelerini ara alyp maslahatlaşýarlar. Aktivistleriň Türkiýanyň çäginde resmi ýaşaýyş ruhsaty bar. Şeýle-de olar 2 ýyl mundan ozal Türkiýanyň Sinop şäherinde halkara goruk statusyny almakly üçin yerli hökümete ýüz tutdular we bu işine seredilmegi üçin nowatda durýarlar. Türkmen aktivistleriniň tutsak edilmegi barada Türk mediasynda hem habar berildi. Hak söz habar neşriniň türkmen aktivistleri Urusow bilen Sakatow ölüme iýerilýärmi söz başly makalasynda Sinopda tutsak edilen iki tane türkmen aktivistiniň deportasiýa edilmek howpy barada aýdylýar.
Olaryň aktivist bolanlygy sebäpli Türkmenistana iýerilmeginden we öldürilmeginden gorkan maşgalary biparh bolmadyk jemgyýetleri çäre görmäge çagyrýarlar diýilip maglumatda edilýär. Türkmenetbugatynda Türkmenistanyň zulumly we despotik rejiminiň adam hukuklaryny goraýjylary dymdyrmak üçin edýän basyşlarynyň netijesinde Türkiýede ýaşaýan dissidentler çynlaky kynçylyklara duçar bolýarlar diýilip Türkiýede soňky ýyllarda birnäçe türkmen aktivistiniň tossak edilip zor bilen Türkmenistana uğradylanlygy ýatladylýar. Türkmenistanyň hökümetini açyk tanqidleýän türkmen raýatlarynyň en çemeti 2023-nji ýyldan bäri Türkiýeden we Orsetden gizlin ýagdaýda watanyna uğradyldy. Olaryň arasynda Farhat Meýmanguliýew, Mälikberdi Allamuradow, Röşen Gylyjew, Döwran Imamow, Maksat Baýmuradow, Serdar Durduliýew we Merdan Mohammedow bar. Türkmenistanyň häkimetleri raýatlaryň adam hukuklarynyň depelenmegi barada halkara jemgyýetçiligi tarapyndan edilýän tanqidleri ýyllar boýy ret edýär. 24 aprelde Birleşen Milletler Guramasynyň gynamalar we zor bilen ýitirim edilmeler komitetining 82-nji sessiýasynda türkmen delegasiýasynyň ýolbaşçysy Wepa Hajyýew çykyş etdi. Ol Türkmenistan tarapyndan Birleşen Milletler Guramasyna 50 golay adam barada hasawat berilendigini agdady. Hem ol daşary ýurtlardan zor bilen alınıp gidilen we direksiz ýeten türkmen aktivistleriniň köpüsini agzamady. Wepa Hajyýew öz çykyşynda Döwran Imamow agdady we onuň Türkmenistany dolanandan soň tutsak edilmänligini aýtdy. We ol Serdar Durduliýew hem azatlykda diýdi. Azatlyk radiosu bu iki türkmen aktivisti we olaryň ýakynlary bilen habarlaşyp bilmedi. Türkmenistan Halk Maslahatynyň başçy Gurbanly Berdimuhammedow geçen hepdede Merkez Aziýa ýurtlaryna, Gazagystana, Kyrgyzstana we Özbegistana dostlukly saparlarda boldy. Tinçler bu saparlaryň sebitde Türkiýanyň täsirine garşylygyny döreýän pursatlaryny gawat gelmegini üntü çekýärler. Media maglumatlaryna bu saparlaryň özününe sebit ýurtlaryň arada strategik hyzmatdaşlygy putulandyrmagyň, sowda ykdysady gatnaşyklary ösdürmegiň hemde medeni dialogy çuňlaşdyrmagyň durany gaýdyldy. Berdimuhammedow 21-22 aprelde Gazagystana, 22-23 aprelde Kyrgyzstana we 23-24 aprelde Özbegistana boldy. Bu saparlar esasan informal häsiýet bilen tapawutlandy. Sapar üçin degişli ýurtlaryň paýtagtlary däl, medeni merkez hasaplanýan iri şäherlere saýlanyp alındy. Şeride saparlaryň dowamyna ýygy-ýygydan sebit halklarynyň medeni umumlyklaryny utaldy. Türkmenistan Halk Maslahatynyň başçy Gurbanly Berdimuhammedow hem de Gazagystanyň prezidenti Kasym-Jomart Tokayew Türkistan şäherine medeni desgalara baryp gördüler. Şo sana türki halklaryň ruhy merkezleriniň biri hasaplanýan Hoja Ahmet Ýasawynyň mawzoleyini ziyaret etdiler. Saparyň dowamyna ýurtlaryň arasyna sowda ykdysady gatnaşyklary ösdürmegiň uglary maslahat edildi. Bu sapar Gurbanly Berdimuhammedowyň Gazagystanyň Senagat parkyna bu ýurtda öndürilen awtologlaryň ak renkli görnüşlerini satyn almagy istek bildirmegi bilen ýatda galdy. Gazak lider öz ýurdunyň garkynyş gaz käni özleşdirmek işlerine gatnaşmaga taýýardygyny notady. Berdimuhammedow Gazagystanyň soňra Kyrgyzstanyň Çolpon ata şäherine Kyrgyz prezidenti Sadyr Japanow bilen duşuşdy. Liderler Issyk Köýüň kenaryna gedilen jetdiler. Türkmen we Kyrgyz halklarynyň köp asyrlyk taryhyň hem de ruh kökleriň umumlygy, diliň, medeni däpleriň meňdeşligi baglanyşdyrýar diýip Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi bu sapar barada beren habaryny aýtdy. Japanow bu saparyň dowamyny iki ýurduň arasyna Kyrgyz-Türkmen ösüş gatnaşygyny döretmegi teklip etdi. Berdimuhammedow ýurtlaryň arasyna bilim, medeniýet, sowda we energetika ýaly pudoklarda gatnaşyklary ösdürmäge gyzyklanma bildirdi. Kyrgyzstanyň soňra Gurbanly Berdimuhammedow Özbegistanyň Samarkand şäherine Özbek prezidenti Şavkat Mirziýoýew bilen duşuşdy. Bu duşuşlarda hem halklaryň arasynaky umumy taryh, umumy däpde Suriýaly gymmatlyklaryny utaldy. Mirziýoýew ýurtlaryň arasyna dostlukly gatnaşyklary çuňlaşdyrmakda Gurbanly Berdimuhammedowyň bitiren şahsy işlerine minnetdarlyk bildirdi we Özbegistanyň ýokary derejeli dostluk ordeni bilen sylaglady. Türkistan, Çolpon ata we Samarkand şäherlerine geçirilen duşuşyklar sewit halklarynyň arasynaky medeni umumlyklaryň aýratyny utalmagy bilen tapawutlandy. Türkmenistanyň Tinç Serdar Aytakow Gurbanly Berdimuhammedowyň sewit ýurtlaryna malaçylan saparlaryny seljerip munyň aňyrsyna Türkiýanyň sewitdäki täsirini gowşatmak ugruna Merkez Aziýa liderleriniň arasyna umumy tagarlanyň göze ilýändigini aýtdy. Onuň Gurbanly Berdimuhammedowyň arzuwy transport tatlamalарында türk agylygyndan halas bolmaklyk we onuň rolüni diňe formal häsiýeti, üstasyr häsiýeti çelinip etmek bolup durýar. Ýewropa Birleşigi sammitinden soňra bu pikiri hasda öňe alyp gitmeklik sol tanda Türkiýanyň siyasi täsirini we öňe garaşlylygy peteltmeklik zerur boldy.
Diýip aýtak etdi. Finçler Türkiýanyň hususan Türkiýe döwletleri guramasynyn üstüren Merkez Aziýanyň türkî dilli ýurtlaryna, Gyrgyzstana, Gazagstana, Özbegistana we Türkmenistana ähli ugurlarda täsir güýjüni giňeltmäge umtylýanyny aýdýarlar. Şol bir wagtda iri döwletler soňky ýyllarda Merkez Aziýa bilen arada 5 goşmak bir formatyna gatnaşyklary ýoly goýmagy gyzyklama bildirip gelýär. ABC, Ýewropa Birleşigi, Russiýa we Hytaý sewit liderleri bilen şeýle formatda birnäçe duşuk geçirdi. Ýewropa Birleşiginiň liderleri aprelyň başlaryna Merkez Aziýa ýurtlarynyň döwlet ýoly başçylary bilen Özbegistanyň Samarkand şäherine sammit geçirdi. Sammitin ýa-ni kabul edilen Merkez Aziýa Ýewropa Birleşigi jarnamasy bilen sewit ýurtlary Birleşen Milletler Guramasynyň howpsuzlyk kengeşiniň Demirgazyk Kipr Türk Respublikasynyň ikrar edilmezligine çagyrýan çözgütlerini goldaw beýan etdiler. Aşgabatda Finç Serdar Aýtakow Gurbanuly Berdimuhammedowyň Merkez Aziýa saparlarynyň bu jarnamanyň ýa-ni amala asyrmagyny ünti çekip sewit ýurtlarynyň dürli ugurlarda onsuz hem türk täsirinden çetde durmaga çalışýanlyklaryny ünti çekdi. Bu ýagdaý Türkiýanyň Owganistandaky hujulary wagtynda hem seýledir. Merkez Aziýa ýurtlarynyň özleriniň bu ýurtda öz tiýasy we ykdysady ambisiýalary bar we bu wagtda olar Türkiýanyň araçylygyna mätäs däl. Gaýtam olar Türkiýanyň täsirini böwet bolmagy çalışýarlar. Diýip Aýtakow etdi. Türkiýe 2 ýylda Türkiýe döwletleri guramasynyň Samarkandda geçen ýygynyňda Demirgazyk Kiprň bu gurama synçagda bolmagyny erjelik bilen ileri sürdi. Şonu sewit ýurtlary hususan Gazagstan we Özbegistan bu tekliwe garşy çykypdy. Synçy şeýle göçümleriň türk täsiriniň sewitde pese gaçmagyny getirýänyni aýdýar. Aýtakow Türkmenistanyň Ýewropa bilen gatnaşyklarda maksimum subyektivlige umtylýanyny, munyň bolsa Türkiýanyň ähmiýetiniň peseldirmegini talap edýänini aýdýar. Ol Berdimuhammedowyň şeýle maksatlary durmuşa geçirmek üçin Ýewropaly hyzmatdaşlar bilen iki uğru ýygyrlaýanyny aýdýar. Birinjilik bilen olar Türkiýany dünýäde gaz merkezi bolmak hujullaryndan däňdirip, onu araçy däl, diňe üstasyr ýurt bolmaga iterýärler. Ikinjilik bilen Türkiýanyň sewitde hususan da umumy elipbi, umumy dil, umumy bilim, taryhyň umumy interpretasiýa edilmegi ýaly yerli elitany injilikli edýän ugurlarda täsirini gowsatmaga çalışýarlar. Diýip Finç aýdýar. Onuň inanjyna görä sewit liderleriniň ähresi Türkiýanyň şeýle meselelerde Türkiýe döwletleri guramasy arkaly bu ýurtlara edýän basyşlarynyň çenden aşanlygy babatyny bir meňdeş pozisiýany eýleýärler. Ýa-ni ýakyna Türkiýanyň daşary işler ministri Hakan Fidan Merkez Aziýanyň 4 ýurdunyň Türkmenistanyň, Gazagstanyň, Gyrgyzstanyň we Özbegistanyň Demirgazyk Kipr Türk Respublikasyny ikrar etmezlik babatyny BMG çözgüdüne goşulmagy barada özüne jurnalistler tarapyndan berilen soraga biz maşgala meselelerini köpçüligiň öňüne gurrun etmeýär diýip jogap berdi. Berdimuhammedowyň Merkez Aziýanyň 3 ýurduna amala asyran saparlary sewit hyzmatdaşlygynyň ösdürilýän döwürlerine şeýle Samarkandda geçirilen Ýewropa Birleşigi Merkez Aziýa sammitiniň ýa-ni gawat kelýär. Amerikanyň prezidenti Donald Trump Rim papasy Fransiskyn Zalens şäherisiniň çäginde Ukraina prezidenti Volodymyr Zelenski bilen duşugynyň ertesi güni Russiýanyň lideri Vladimir Putinni Ukraina bilen urusy tamamlamak üçin atysygy bet etmäge we paraçylyk lalasygyna gol çekmäge çagyrdy. Trump 27 aprelde jurnalistleriň Putin'den näme garaşandygy baradaky soragyny, men onuň atysygy bet etmegini, gepleşige oturmagyny we lalasyga gol çekmegini isleýärin diýip jogap berdi. Seýledi Trump 26 aprelde Zelenski bilen bolan duşugynyň gowy geçendigini aýtdy. Emma sol bir wagtyň özünde Ukraina lideriniň Russiýa 2014-nji ýylda basyp alan Krim ýarymadasyny bermegi kabul etmäge taýyndygyny çaklady. Zelenski munyň bilen hiç wagt ılalaşmajakdygyny öňden bäri açyk aýdyp gelýär. Trump'dan jurnalistler Kremlin Russiýa berilmegi baradaky soraga pikirini soranlarynda "Howa, men şeýle pikir edýärin" diýip jogap berdi. Trump bilen Zelenskiň 26 aprelde Vatikanda geçen duşugy 15 minutda dowam etdi. Bu Trump'yň Zelenskiňi fevral aýynda Ak Tamdan çykarmagyndan soň geçirilen ilkinji duşuk boldy. Zelenskiňi has atuda gördüm. Men onuň ýagdaýy gowy düşünýändigini we ılalasyga ýetmek isleýändigini pikir edýärin diýip Trump aýtdy. Zelenski bolsa soňky duşugy ören simbolik waka. Eger biz umumy netijelere ýetsek, taryhy waka öwrülip biler diýip atlandyrdy. Donald Trump takminan 100 gün öň prezident wezipesine girişili bäri 38 aý dowam edýän Ukraina urusyny tamamlamagy baş maksatlarynyň biri hökmünde öňe sürdi we geçen aý derrew hemde dolu ýaraşyk yglan edilmegine çagyrdy. Zelenski Trump'yň bu teklibine razylyk beren hem bolsa Putin henüz Washington bilen ýaraşyň jikme-jikliklerini ılalaşmagyny dowam etdirýär.
Bilermenleriň aýtmagyna görä Putin gepleşikleri bil katlaýyn uzalýar. Sebäbi Rus goşunlary häzir söwüş meýdanynda has amatly ýagdaýda. Eger häzirki çaknaşyk liniýasynda paraxçylyk kazanylsa, onda Putin 2020-nji ýylda Russiýa tarapyndan aneksiýa edilen Ukrainanyň 4 gün dogry tebitini, ýagny Donetski, Luganski, Zaporizhiýany we Hersony doly eýlemek baradaky maksadyna ýetip bilmez. Ekspertleriň pikiriçe Ukraina territoriýalaryny Russiýa tapşyrmak Zelenski üçin siýasy we konstitusiýon taýdan mümkin däl. Ukrainanyň raýatlary we deputatlary hem munyň bilen düýbünden ylalaşmaýar. Biz hiç wagt Krymy Russiýanyň bir bölegi hükmünde ikrar etmeriz diýip Zelenskiň partiýasyndan deputat Aleksandr Mereshko AP habar agentligine aýtdy. Amerikanyň döwlet sekretary Marco Rubio hem şol günkü çykyşynda Ukraina urşuny tamamlamak boýunça ylalaşyň ýakyndygyny aýtdy. Şeýle-de bolsa Zelenski front liniýasyndaky soňky hüjümlerden soň Russiýa garşy halkara basyşyny güýçlendirmäge çagyrdy. Trump Zelenski bilen duşugyndan soň soňky 2 hepdede onurçy paraxty ýaşaýjynyň ölmegine sebäp bolan Russiýanyň Ukrainadaky hüjümlerini tanqidlady. Putiniň soňky günlerde şäherlere we ýaşaýyş aýlaryna raket atmagyna hiç hili derurluk ýokdy. Bu maňa onuň belki-de ursy bet etmek islemeýändigini, diňe meni aldap gelýändigini we onuň bilen başgaça, mysal üçin bank ýa-da ikinji derejeli sanksiýalar arkaly işleşmegiň zerurdygyny görkezýär diýip Trump 26 aprelde sosial mediada ýazdy. Emma Trump'yň bu tanqidi onuň Krymyň Russiýa galmagy baradaky aýdan takyk sözlerinden soň edildi. Ol 25 aprelde Time jurnalyna beren interwýusynda Krym Russiýada galar diýip aýtdy. Russiýa islendik paraxçylyk ýalaşygynyň Ukrainanyň 20 göterümine golaýynyň sol taýanda Krymyň Russiýa degisli bolmagyny ikrar edilmegini talap edýär. Şeýle-de Russiýa Ukrainanyň NATO agza bolmazlygyny we Ukraina territoriýalarynda halkara paraxçylyk güýçleriniň ýerleşdirilmegi baradaky teklifini reddedýär. Rubio NBC telekanalyna beren interwýusynda Moskwanyň hem käbir egilişiklere gitmelidigini aýtdy. Ýöne Amerikanyň administrasiýasy henüde çeline munyň jikme-jiklerini mälim etmedi.